müddetli hıyanet edip uğurlap cinayet ediyen adamlar yüze çıkarılýar. Türkmenistanda özüni hökümet diýip atlandyrýan guramaçylykly terrorist topory halky etirýän Watan habarlary mediasynda türkmen halkyna gorky salmak, sağlamak we halkyň aňyny ýumak siýasatyny alyp barmasyny dowam etdirýär. May aýynyň 5-nde görkezilen Watan habarlary mediasynda bir näçe sany eller gaňgaly, urulup sütön görkezilip, awladylyp ötünç soradylan adamlary, döwletiň esasy owurlary ýaly edilip, halk köpçüligine görkezildi. 1908 yılda Aswa şehrinde doğdum. 2020 yıldan beri Aswa şehrin biz meýnancılar jemgyýetiniň ammar müdiri edip işçän döwrümni. Emma hakikat yüzünde esasy owurlaryň guramaçylykly terrorist toparyň özleridir we olaryň erkinlikdeligini gizläp saklamak üçin gurnalan saknadygyny Watan habarlary mediasynyň bolsa halkyň garşysyna işleýän propaganda kanalydygyny açyşan görse bolýar. Türkmenistanda gündelik ulanylýan un ýa we beýleki azy karakteriň ýetmezçiliginiň jinayatkar Gurbanuly Berdimuhammedowyň kürsü başynda oturan döwürlerinden bäri dowam edip gelýändigini görmezden gelip, tersine bu ýetmezçiligi çözmegiň ýerine uly bolmadyk owurlyk eden asanly watandaşlaryň üstü bilen türkmen halkynyň garşysyna gorky propaganda ýöredilýänligi hakykat bolup durýar. Ulluk galplygy, para almak, para vermek ýaly jinayetleri edip, jinayet jogapkärçiligine çekildi. Ozal hem aýdylyp geçilýär. Türkmenistanda esasy ýokary derejedäki, ýagny döwletiň we halkyň baýlygyny, hazynasyny owurlayan gatlak terrorist toparyň özü dugy suud edildi.